Gipriyar Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Soňky 200 ýyllygyň dowamyny türkmeniň akyl üşüginiň, dünýä garaýşynyň, ahlak gönüldüginiň hemde ruhu gözýetiminiň kemale gelmegine beýik akyldar görnükli şahyr Magtumuly Pragynyň döredijliginiň aýratyn orny bar. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna Magtumuly Pragy we onuň türkmen intellektindäki ýyllary barada söhbet edýäris. 2017-nji ýylda Türkmenistanda resmi derejede bellenilýän bayramçylyk we hatyry günlerini üýtgetmeler girdilenine, ondan ozal her ýylyň 18-nji maýyna bellenilýän Magtumulynyň şöhret günleri 27-nji iýuna geçirildi. Şeýledi bu sene 2017-nji ýyldan ozal Türkmenistanyň konstitusiýasynyň güni bilen bir günne bellenilýän bolsa, soňky üýtgetmeler bilen ol medeniýet we sungat işgärleriniň gününe berkedildi. Dünýä türkmenleri gepleşigi Magtumuly Praga bagyşlanýan nowatdaky sanyny Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeş boldy. Bugünkü gepleşigimizde Magtumuly Pragy we onuň türkmen intellektindäki ýyllary barada söhbet edýäs. Hudaýberdi. Biziň ilkinji sorumyz söhbetdeşliginiň başyna ilki bilen Magtumuly Pragy kim bolupdyr? Onuň ömrü we döredijligi barada gysgaça gurrun berýäňiz. Magtumuly Pragy 18-nji asyryň başlaryna häzirki döwürde iki gezek onuň dogulun ýeri üýtgedildi. Ýöne 18-nji asyryň ilkinji çäreginde dünýä inipdir. Käbir maglumatlary görä 19-njy asyra geçip ýok bolupdyr, uzak ýaşapdyr. Beýleki bir maglumaty görä Beýsga ýaşapdyr. Ol türkmeniň göýekliğiniň tiresinden o arada aýdýa, soranlary aýdyň bu garyp adymyz ýyl göýekliğiň ady Magtumulydyr diýip. Aýratynam Hacı Goşon Aktokoy ýylýan ýerlerde ýaşapdyr. Ol garrygalardan gün ortada, şol ýerde de aradan çykypdyr. Ýöne onuň uly edebi mirasy eserleri halkyň içinde galypdyr. Indi Magtumuly Pragynyň edebi mirasy barada elbetde gysgaça gurrun etmek mümkin näl Hudaýberdi. Ýöne ikinji soru, beýleki bir başga soru barada gurrun döşlige dowam etsek, türkmen ýazgylary, dilçi alymlary Magtumuly Pragydan söz açylaryna hususan oňa daklyan ýöne aslynda onuň ýazmanyny gaýdylýan goşular baradaky jedelli gurrunlary salgılanýarlar. Ýani şoňa köp salgılanýar. Etem siz bu arada nämeler aýdyp bilersiňiz? Haýsy goşular Magtumuly daklyan, näme üçin onuň adyndan goşu çykarmak zerurlygy ýüde çykypdyr? Birem şu soru bilen bagly ýene-de bir soru, şol jedel bilen gönüden göni ilteşikli soru. Ýagny şeýle jedelin aradan köp ýyllyklaryň geçenligini garamazdan saklanyp galmagy Magtumulynyň özüne deýişli goşulan gymmatyna, ýa onuň gadyr gymmatyna nähil täsir edýär? Ol bilen şu Magtumuly daklyň goşular, şoň adyny berilen goşular barada aýdylanyna, meselem bir näçe dini goşulary Magtumulynyň adyna beripdirler. Ol soňky goşulan 200-den gowrak goşudan öňden gelýän düzgün bir öň Magtumulynyň adyna berilipdir. Soňra 50-nji ýyllarda 200-den gowrak goşgy gönüden göni Magtumulynyň adyna berilipdir. Bu arada ýazgylar birleşigine uly çekişme bolupdyr. Alymlar Aýratynam Zylika Muhammedowa diýip bir dilçi alym bardy. Şol bu ýagdaýa bir garşy çykypdyr, ýöne ony köpçülik bolup ýaglardylar. Hem şol Magtumulynyň adyna berilýän goşgular Magtumulynyň özününki diýip karara gelipdirler. Şol kararyň aşagyna da gol çekipdirler. Şoň bilen baglanyşykly bir fakt aýtsam, meselem Kerim Urwan Nepesow, Türkmenistanyň halk şahyry. Şol goşgular Magtumulynyňki diýip öz golunu çekenleriň biri. Ýöne şol ölýänçe şol çeken golunu şol aýdan sözünü şu hölenip geçdi. Şol dogrumy ýa-da dogry dälmi? Şol eden işi şoň mydama wyjdanyny ezýärdi. Men şoňa şaýat boldum. Gelin gepleşigimiziň şu ýerinde Magtumuly Pragydan bir goşgu dinläliň. Kim ýani topraga seçseň, toprakdan yer behem eder. Her närseni ýere sepseň, sepdigiň ýer behem eder. Ýagşy ýaman bolmaz mälim, her kim öz bilenini alym. Mundan owat sürse zalim, ýyl-ýyldan şer behem eder. Ýagşy ýigit ýol ýitirmez, jehd kysmatdan köp getirmez. Müň aýgy bir iş bitirmez, töwekkül ner behem eder. Berimin bolsa her kanna, gören sana bolar benne, betküýüniň duşman ýanyna ýagşylyk ýar behem eder.
Magtum uly söýler sözde gayrat öttü haya gözde ýyl-ýyldan bu ýurdumyzda zulm artyp zor bekem eder. Garaşsyzlyk döwrüne gelsek, garaşsyzlyk döwrüne Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow magtum ulyny terk dünýä bolupdyr, ýa göwüni çökkün pessimist bolupdyr diýen ýaly gurrunlar edildi. Häzirki günlerde magtum ulynyň Aşgabatdaky heýkeliniň şäheriniň çetine göçürilmegi barada gurrunlar edilýär. Galy berse 2017-nji ýylda her ýylyň maý aýyna belenip geçilýän magtum ulynyň senesi üýtgedildi. Geçen 30 ýyly ser salsak, geçen 30 ýyly bolan wagtyň dowamyny garaşsyz Türkmenistan magtum uly pragynyň sarpasyny tutup bildimi? Men pikirimçe tutup bilmedi. Sebäbi magtum ulyny ýene bulaşdyrdylar. Şol öz aýtşyndaly magtum uly täze sözler goşdular. Ony umumy ýygnakda Niýazow teklip etdi. Ýurdum alymlary şonu golladylar. Açykdan açyk ýoýdular da magtum ulyny dogurlap aýdanynda. Şonuň bilen birlikde Niýazowyň ýene bir öňe süren zady şo dawa jenjelinde boýun diýdi. Şondan soň magtum ulynyň özüniňki ýa-da magtum ulynyňki däl diýilen gurrunlar aradan aýryldy. Bir näçe ýyl geçenden soň magtum ulynyň täze goşgular ýygyndysy çap edildi. Şol ýygyna alim Kakajana taýyp söz başı ýazdy. Şol kitapda da ähli öňkü nowsanlyklar bar. Meselem gülüň ýygy bar kuror diýen çetir bar. Türkmeniň diýen goşgusynda. Bark diýmek, yıldırım demek, yağıtılık demek. Ol burk bolmaly, burk kurmak. Burk bilen bark sözünün saýgaran oklarda. Şolar ýaly bir göze görünüp duran ýalňyşlara çendi düzedilmän, ol ýangadan kitap edildi. Inni deňeşdirmek üçin aýtsak, şol ýyllarda 90-njy ýyllaryň aýagyna hem 2000-njy ýylyň başyna çendi, Özbekistanda magtum ulynyň goşgulary ýygyndysy 5 gedek çap edildi. Türkmenistanda diňe 1 gedek çap edildi. Başga ýerlerde magtum ulynyň sarpasy Türkmenistanyňkydan has ýokary. Ondan ol ýadygärlik barada da, ol ýadygärlik bir döräýen zat, sebäbi konkurs bäsleşlik yglan edildi. Şol bäsleşikde ýeňen skulptor magtum ulynyň heýkelini döredip bildi, ýeňiji döretdi ony. Ikinji bir tarapdan onuň ýerleşişi gowy magtum uly äpip başlaryň arasyna otýar. Şonuň arasyndan bir çykan, ýagny ýowuz tebigatdan gudrat bilen dören bir akyl paýhas diýilen ideýa bar şonda. Özüm ol tüs oturmaly ýerine otyr, onu gura çykarmak, onu kesädinmek diňe bir gelişiklik bolmany desem günah hata edýän. Nede? Ýene de bir soragym bar Hudaý berdi. Taryhy maglumatlary görä türkmenler ýakyn 100 ýyllyga çenli çarwa halk bolupdyr. Göçüp gonyp gedipdirler. Şolar ýaly ýowuz şertlerde mektep medreseleriň rolunyň jemgyýetde eji döwrüne nädip magtum uly döräp bilipdir. Ýagny magtum ulyny döreden taryhy şertler barada gurrun beräseňiz. Ol bilene ähli türkmen çarwa däl, şonu gözüňde tutmaly. Türkmenler Sultan Hanzaryň mawzoleyini gurupdyrlar ahyryn. Çekeşiň mawzoleyini gurupdyrlar. Könürünüşdäki iň beýik diňe gurupdyrlar. Magtum uly arada aýdylanma, magtum uly oturumly milletden, oturumly halkdan bolan. Şonuň bilen birlikde şo döwürde Eýranyna ägir uly özgörüşlik bolup geçýär. Eýrany nedir şad olandyrýar. Eýran bölünýär. Şol bölünüşde her bir millet öz garaşsyzlygyny gazanmaga çalışypdyr. Şol öz başdaklyk siýasatynyň edil güýçlenen döwrüne magtum uly orta çykypdyr. Ikinji bir tarapdan magtum uly döwlet Mehmet Arabiýanyň ogly, gaty sowatly adamyň ogly, gaty bir düşünjeli adamyň ogly. Ol onuň düşünjesi, taýýarlygy ýeterlik. Şonuň üçin şol zerurlukda magtum uly öňe çykypdyr. Ol öz halkynyň garaşsyz bolmagyny isläpdir. Türkmen binasy diýen goşgusyny aýdýar, onuň erkin bolmagyny isläpdir. Şonuň bilen birlikde şol zatlary gazanmaga halk içinden gahrmanlaryň ýetişmegini isläpdir. Ne şol zerurluklar magtum ulyny orta çykartdyr. Onu Hudaý berdi, magtum uly pragyň bir şahyr, ýazyjy şahyr, akyldar, görnükli dana, filosof hökmüne däldi. Şol bir wagtyň özüne siýasy lider döwrüň siýasy şertlerine, siýasy zihin bilen hereket eden şahsiýet hökmüne de taryha giripdir, şeýlemi? Bu şeýle, eger de magtum uly bolmasa, diňe bir ol döwürde däl, 18-nji asyrda däl, 20-nji asyrda da
Türkmen döwleti ya bolardy ya da bolmazdy. Sebäbi döwlet bolmak üçin bir näçe şertler bar. Olaryň ilkinji şerti territorial birlik hasap edilýär. İkinciden milletin ykdysady birligi, üçüncüden milletin dil birligi, dördüncüden milletin psikologik birligi, ýagny aň düşünje birligi. Şol meselelerde magtumuly milletin aň düşünje birligini döredip bilen adam bolupdyr. Ol türkmeniň edebi dilini döredipdir. Ol halkyň aň düşünjesini, pikir birligini emele getirýän ägir bir uly güýç. Magtumuly Pragynyň ahlak, arasalygy, watansöýçilik ýa-da beýleki terbiýeçilik temalarynda ýazan goşgulary türkmen halkynyň arasynda şuun jemgyýetçilik aňyny döretmekde, umumy ahlak gymmatlyklaryny wagyz etmekde nähili rol oýnaýar? Men pikirimçe iň esasy rollaryň birini oýnaýar. Sebäbi Magtumulynyň sözlerini ynanýarlar. Magtumulym öz geregini pikirini diňe bir durmuşy şertler bilen bagly däýsem, ılym bilen baglanyşdyryp aýdýar. Şoň üçin hem her bir türkmen bir agyr meselede Magtumula ýüzlenýär. Ýa-da bir mesele ýüze çyksa, kim Magtumuldan mysal getirip bilse, Magtumulun ha şeýle diýipdir diýip aýdyp bilse, şol adamyň pikiri ýeňiji bolýar. Şol adamyň pikirine uýýarlar. Magtumuly köp bagatda halk içinde ýa tutmak arkaly, birem aýdymlar arkaly ýaşaýar. Milletin aglaby köpüsi Magtumulyny ýatdan bilýär. Köp bu setirlerini, iň möhüm ýerlerini ýatdan bilýär. Şol ýat arkaly Magtumuly olara bir öwredici halife hökmüne hyzmat edýär diýip çak edýär. Häzirki türkmen intellektini, akyl üşügini Magtumuly Pragynyň nähili ýyllaryny onun galdyran täsirini görýäňiz siz ýa-da görýäňizmi, muňa duş gelýäňizmi? Şol umumy türkmen intellektini şunu misallar arkaly, anyk misallar arkaly düşündirip bilermisiniz? Inni düşündirmek kıyın. Men üçin bunu düşündirmek kıyın. Sebäbi men yekelikde ýaşaýan adam, töweregimde bir başga türkmenim ýok, öz maşgalam bolaýmasa, ýöne mundan sähäl wagt öňrek men beýleki jemgyýetler bilen işleşmeli boldum. Meselem türkmen diline Töwrady, Injili terjime etdiler. Şol ýerlerde gelýän adalgalar, pikirler Magtumuly bilen baglanyşýar. Ýa-da Kur'an-ı Kerim alyp görsek, Kur'an-ı Kerimde gelýän aýdylýan buyruklar Magtumulyda gelýär. Şonuň üçin hem Magtumulyny gowy öwrenmek, gowy bilmek adamyň intellektual derejesiniň ösmegine gowy ýardam edýär. Magtumuly öz aýdýan pikirini şol çeşmelere salgylanyp aýdýar. Magtumulynyň hakasyna öz atasy Döwlet Mähmet Arada bagyşlanan goşgusyny şeýle setir bar. Görmesem sözlemen oy bile çenden diýär. Ýagny görmesem men çen edip ýa çak edip gürlemen diýär. Şonuň üçin hem Magtumulynyň aýdan pikirleri hökman bir zada esaslanýan bolmaly. Ol öz goşgularyna da getirýär ony. Nähil kitaplar okandygyny, kimleri özüniň halifasy saýandygyny, meselem Turgul diýdiler, goşgusyna köp belli şahslaryň atlary gelýär. Diýmek şolardan habarly bol. Aýdýan kitaplaryny okap, öwrenip, şondan soň şol sözü aýdýandyr diýen netije çykarýan. Şoň üçin hem Magtumulynyň sözü ýokary bir intellektual derece. Bu daýrda gepleşigimize gatnaşyp beren gürüňligiňiz üçin köp sag bolun. Ana sag bolynym senem. Ugan türkmenläriniň arasynda Magtumuly Pragynyň sarpasy nähili tutulýar. Bu soraga beren jogab bilen Ugan türkmenläriniň wekillerinden Abdul Reşit 16-njy maýda dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşdy. Magtumulyny ýatlap kitaplar elden ele geçip okulýar, ýaşlykdan ýaşulan çelli. Hatda toýlarda da şonuň şagyrlaryny biller okap, o kitabyny okap, tän sarpata belent berdi Owgan türkmeniniň içinde de Magtumulyň. Ýani bellep bir güni biller henüz geçiremiz ýok Magtumulynyň mana bu Magtumuly güni diýip biller geçiremiz ýok ýani biller. Hoş toýlarda, hoş ýanyk nemelerde, bayramlarda biller munyň kitabyny okap biller, hoş munyň şagyrlaryny okap, hoş ýaşulamy ýaşlamy okap bilen aramyzda tän sarpata belent. Biz bu günkü gepleşigimizi öwelerde Tökäýewiň ýerine ýetirmegine Magtumuly Pragynyň aňlama zatly goşgusynyň sözlerini döredilen aýdym bilen jemleýäris. Hoş wagtyňyz. Hindida düştü hemrasy pildenin. Hindida düştü hemrasy pildenin. Öten günün baran yolunu anlamaz. Karun ayra düştü kardeşi pelden o göz doymaz.
Göz doymaz dünýäň malyny anlamaz